Moldowanyň Merkezi Bankynyň ofisleriniň öňünde ýene bir gezek gaharly protestler guruldy. Ýygnanan adamlar bankyň başlygyny nazara alyp işden çekil diýip gaýgyrşdylar. Protestçiler onuň geçen ýyl Moldowanyň banklarynyň ýitirim bolan 1 milliard dollar çemesi pul bilen galtaşygynyň bardygyny aýdýarlar. Olar köne kowuşlaryny bankyň jaýynyň gapysyna goýdular. Bir Moldowan däplerinde kimdir bir ýerini kowmagy aňladýar. Pakistanyň Peshawar şäherinde bu söwdegärler ıssy howanyň döreden amasyzlyklaryndan we hatda adamlaryň helak bolmagyndan peýda görýärler. Sebäbi harida bolan islegiň ýokarlanmagy bilen buýyň bahasy hem madaly ýokargaldy. Yerli ilat 40 gradusdan aşan ıssy howada uzakly gün agyz bekläp teşnelikden halis bolýar. Pakistanyň tok kesilme problemasy hem buýda bolan talabyň ýokarlanmagyna alyp gelýär. Sarayevada Bosniyalı daýhanlar hökümetiň owa-hozallyk siýasatyna garşy protest bildirip öz önümlerini mut paýladylar. Kädi, kartofel, soğan ýaly önümler pensionerler we beýleki 50 ýok adamlar tarapyndan garawalyp alyndy. Daýhanlar hökümetiň wada beren subsidiýasyny tölemänligini aýdýarlar. Şeýle dolar daşary ýurtlaryň eýçiligindäki supermarketleriň öz önümlerini satyn almaýanlygyndan nägile bolýarlar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.